İsa olara şeýle diýdi: "Size dogrusyny aýdýaryn. Bu ýerde duranlaryň käbiri Hudaýyň şalygynyň gudrat bilen gelýänini görmezden ölmezler." Altı günden soň İsa ýanyna diňe Petrusy, Ýakuby we Ýohannany alyp bir beýik dagyň üstüne çykdy. Şol ýerde olaryň gözüniň alnyna onuň keşfi üýtgedi. Onuň egin başı gözüň gamaşdyryp barýan appak reňke öwrüldi welin ýer ýüzünde hiç kim onu beýle agardyp biljek däldi. Şonno şähertlere Ilyas bilen Musa görünni. Olar İsa bilen gepleşip durdular. Petrus İsa: "Mugallim, bize bu ýerde bolmak ýakynly. Gel, 3 çadyr dikeli. Biri sana, biri Musa, biri Ilyasa" diýdi. Gaty gorkanlyklar üçin Petrus näme diýänini özü hem bilenokdy. Şol wagt bir bulut gelip olaryň üstüni örtdi. Bulutdan: "Bu meniň söwer oglumdyr. Oňa gulak asyň" diýen bir owaz geldi. Birden şägirtler daş töweregine seretdiler. Emma öz ýanlaryna İsa'dan başga hiç kime gözleri düşmedi. Onsoň dağdan inip gelýärkäler İsa olara insan ogly ölümden dirilýänçe bu görende atlaryny hiç kime aýtmazlygy buyurdy. Şägirtler onuň bu sözüni yüreklerine saklap, ölümden dirilmegiň näme aňladýandygy barada biri-birlerinden soraýardylar. Olar İsa'dan: "Näme üçin Tövrat mugallimlary öňürti Ilyas gelmelidir diýerler?" diýip soradylar. İsa hem olara: "Dogrudanna öňürti Ilyas gelip ähli zady düzetmeli. Emma insan oglunyň köp görgü görüp ret edilmeligi hakynda hem ýazylan ahyryň. Men size şunu aýdýaryn. Ilyas bir wagt geldi we ol hakda ýazylşýaly oňa isläň zatlaryny etdiler" diýdi. Olar beýleki şägirtleriň ýanyna gelenlerine olaryň daşyna üýşüp duran uly mähelläni gördüler. Tövrat mugallimlaryň käbiri şägirtler bilen jedelleşip durdy. Tutuş mähelle İsa'ny gören badyna gen garly we hemmeler desine ylgaşyp gelip oňa salam berdiler. İsa adamlardan: "Bular bilen näme hakda jedelleşýärsiňiz?" diýip sorady. Mähelläniň içinden biri oňa: "Mugallim, seniň ýanyňa oglumy getirdim. Arwahjyn ol geplemez ýaly, onuň dilini baglady. Arwahjyn onu tutanna ýere urýar. Oglan agzyny köpürjükledip, diýişlerini gyjyrdadyp gatap galýar. Seniň şähertlerinden oglumdan arwahjyny gowy çykarmaklaryny haýyş etdim. Ýöne olar başarmady" diýip jogap berdi. İsa olara: "Ey imansyz nesil, men haçana çenli siziň bilen bolaýyn. Haçana çenli size çydaýyn. Oglany meniň ýanyma getiriň" diýdi. Olar onu İsa'nyň ýanyna getirdiler. Arwahjyn İsa'ny gören badyna oglany gaty silterledi. Oglan ýere ýazylyp, agzyny köpürjükledip togalanmaga başlady. İsa oglanyň kakasyndan: "Munyň beýle bolanyna näçe wagt boldy?" diýip sorady. Kakasy: "Çağalyndan bäri şeýle. Arwahjyn onu helakläjek bolup, telim gezek oda, suwa atdy. Gaýrat etde, başardyňdan kömek et, bize haýpyň gelsin" diýdi. İsa oňa: "Başardygyňdan diýmäň näme? İman edýän üçin hemme zat mümkindir" diýdi. Şo bada oglanyň kakasy aglap: "İman edýärin, imansyzlygymy ýeňmäge kömek et" diýip gygyrdy. İsa mähelläniň ylgaşyp gelýänini görenne arwahjyna käýäp: "Ey kerlik hem larlyk ruhy, sana buyurýaryn, oglanyň içinden çyk, oňa gaýdyp girme" diýdi. Arwahjyn gyýgyryp, oglany has beter silterledi de ondan çykdy. Oglan ölene meňleýärdi. Şonuň üçin ol ýerdäkileriň köpüsi ol ölli diýişýärdi. Emma İsa oglanyň elinden tutup galdyrdy.
Ol hem yerinden turdy. İsa öýe girenden soň şägirdleri özlörüke ondan "Biz näme üçin arwaqçyny çykaryp bilmedik?" diýip soradylar. İsa olara "Bu hili arwaqçynlary Hudaýa doga dilek etmekden başga hiç saat bilen çykaryp bolýan däldir" diýdi. Olar ol yerden çykyp Jeliläniň üstünden geçdiler. İsa özleriniň nire dediklerini hiç kimin bilmegini islemeýärdi. Ol şägirdlerine "İnsan ogly insanlaryň eline berler. Onu öldürerler. Ýöne öldürenlerinden 3 günden soň ol direler" diýdi. Emma olar bu sözlere düşünmediler. Soramağa da korktular. Olar Kapernaum'a bardylar. Öýe girenden soň İsa olardan "Ýolda näme hakda jedelleşýärdiňiz?" diýip sorady. Emma olaryň hiç birinden ses çykmady. Sebäbi ýolda biri-birleri bilen kimin iň beýiktigi hakda jedelleşipdiler. İsa oturup 12leri ýanyna çagyryp olara "Biri ilkinji bolmak isleýän bolsa, hemmäniň soňkysy, hem hyzmatkary bolmalydyr" diýdi. Onsoň bir çagany alyp olaryň ortasynda durdy da onu gujaklap olara "Kim şunyň ýaly bir çagany meniň adymdan kabul etse, meni kabul etdigidir. Kim meni kabul etse, meni däl, meni iýbereni kabul edýändir" diýdi. Yohanna İsa ýüzlenip "Mugallim, biz seniň adyň bilen arwaqçynlary çykarýan bir adamy gördük. Ýöne onuň biziň bilen bile däligi üçin onu toğtatmak isledik" diýdi. İsa "Onu toğtatmaň. Çünki meniň adym bilen mucize görkezip, ýyzy süre meni ýamanlap biljek adam ýokdur. Kim bize garşy bolmasa, biziň tarapymyzdadyr. Mesihe baglydyňyz üçin. Kim meniň adym bilen size bir käse suw berse, size dogrusyny aýdýaryn. Ol asla silahsyz galmaz" diýdi. İsa ýene söze başlady. "Kimne kim maňa inanýan bu pes göwnlülerden biriniň günä etmegine sebäp bolsa, onuň boýnundan uly degirmen daş asylyp, deňze dıňylany has gowy bolar. Eliň seniň günä etmegine sebäp bolsa, onu kes. Golak bolup baky ýaşaşa gowuşmak, 250 bolup dowzaha, sönmez oda dıňylmakdan gowudur. Eger ayagyň seniň günä etmegine sebäp bolsa, onu çap. Sana çolak bolup ýaşaşa gowuşmak, 2 ayakly bolup dowzaha, sönmez oda dıňylmakdan gowudur. Eger gözüň günä etmegine sebäp bolsa, onu oýup çykar. Sana 2 gözlü bolup Hudaýyň şalygyna girmek, 2 gözlü bolup dowzaha dıňylmakdan gowudur. Olaryň jesetlerini iýýän gurt ölmez. Olary ýakýan ot sönmez. Hemmeler otda duzlanar. Duz gowy zatdyr. Emma ol öz tagamyny ýitirse, onna oňa nädip tagam berersiňiz? Duz ýaly tagamly boluň. Özara parahatlykda ýaşaň.